Şugün hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhamedow Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan çağırma boýunça Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň 8-nji Sammitine gatnaşmak üçin iş tapary bilen Türkiye Respublikasyna boldy. Hormatly prezidentimiz Türkiye Respublikasynyň Istanbul şäherine uğramak üçin paýtagymyň halkara howa mendirine geldi. Bu ýerden döwlet başlarymyzy resmi adamlar uğratdylar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiň uçary Istanbulyň Atatürk halkara howa mendirine goldy. Bu ýerde Turkmenistan we Türkiye Respublikasynyň döwlet paýdaklary belinde galdyryldy. Hormatly prezidentimiň bu gedek sapary biziň ýurdumyzyň Türkiye Respublikasy bilen dost soňlygynyň miýdemizdigini anladyp, taryhyň sahypalaryny altyn harplar bilen ýazdylar. Howa mendirini Türkmen liderini Türk tarapynyň resmi adamlar garşyladylar. Döwlet başlarymyz ýokary derejeli mehmanyň gelmek münasibetli nizama düzülen hormat garawulynyň eskerleri bilen salamlaşdy. Merhaba asker. Hormatly prezidentimiň Gurbanguly Berdimuhamedowyň awtolyk kerwani howa mendiliniň Çiragan köşküne ýerleşdirilen kawulhanasyny tarap urdy. Hormatly prezidentimiň Türkiýe Geňeşiniň döwlet başçylarynyň bu gedekki sammitine gatnaşmagy çağırylmagy hem de milli liderimiziň bu guramanyň ýokary derejede geçirilýän maslahatlaryna bir näçe gede gatnaşmagy sewit we halkara düzümleri bilen hyzmatdaşlyk meselelerini Türkmenistanyň başlangyçlar bilen çykyş etmek ýolgysynyň suwutnamasydyr. Soňra döwlet başlarymyz Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň baş edarasyna geldi. Esasy gerilgeniň öňünde milli liderimizi Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň baş sekretary mähirli garşady. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň Sammitine gatnaşdy döwletleriň başçylary bilen mähirli salamlaşdy. Soňra bu ýerde bu guramanyň baş edara binasynyň açylyş dawarasy geçirildi. Dawarly şäheriniň çäklerini Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň gatnaşdy döwletleriň liderleri Türki dilli ýurtlaryň döwlet paýdaklaryny galdyrmak dawarasyna gatnaşdylar. Resmi del sammiti gatnaşyjylaryň Merkezi Aziýada geografiýa taýdan amat ýerleşen özüni ygtybarly we jogapkärli hyzmatdaşlyk hökümine tanadan Turkmenistan bilen köp ugurly gatnaşyklary giňeltmäge, Türki döwletleriň gazyklanma bildirýänliklerini beýan edendigini bellemek gerek. Ýokary derejeli mehmanlar bu ýere ýygnanylan şowkunly el çarpışmalar bilen toý bagyny kesip binanyň içine girdiler. Bu ýerde Türki dilli ýurtlaryň taryhy bardy gurrun berýän foto sergi bilen tanışdylar. Soňra hormatly prezidentimiň awtolyk kerwani Barbaros Hayrettin Paşa gäme duralgysyny tarap urdy. Şol ýerden Türki dilli ýurtlaryň wekilletleriň maşdonlary bilen bilelikde gämidi Mermer deňizindäki şahzadalaryň adalarynyň birini Istanbuldan günorta günnogry tarap demokrasiýa we azatlyk adasyny tarap urdy. Turkmenistan hemişelik beýtaraplyk ýolgularyny esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny ýergiderli durmuşa geçirýär. Ähli gyzyklanma bildirilýän taraplar bilen netijeli gatnaşyklar artdyrýar. Ýurdumyz ähli gün tertibiniň möhüm meselelerini şödgüdüni işläp taýýarlamaga işçiň gatnaşmagynyň netijesini dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklugy üçin etmek, köp taraply oňaýyn hyzmatdaşlygy berkitmek boýunça tagalalaryň birleşdirilmegine uly goşut goşýar. Türki Dilli Döwletler bilen netijeli hyzmatdaşlygy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu döwletleriň halklary bilen Türkmen halkyny müňýüllüklere uzap gidýän taryh kökleriň, medeni we ruh gymmatlyklaryň umumlygy baglanşdyrýar. Bugun gadymy däpde surlar täze manymal muny bolup, halkara gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýle gatnaşyklaryň esasyny hoşniýetli erk, rowançlyk hemde gülläp ötüşi tarap ägirdir kuwat we umumy gyzyklanmalar durýar. Milli liderimiz ada gelmek bilen ýürüýti ulagdy. Sammitin geçiriljek ýerine Katra Island mehmanhanasyna tarap urdy. Türkiýe Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň gatnaşy ýurtlaryň özara ýakynlaşmagyna möhüm orny eləyän bu gurama bilen hyzmatdaşlygyň ösdürmegine Turkmenistan daşary siýasat ýolgysynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökümine garaýar. Türki Dilli Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňeşiniň döwlet başçylarynyň 8-nji sammitine gatnaşmak wagty bilen Istanbulda iş taparyna bolan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşuş geçirdi. Özara hökümetçilikde köp taraplyň görnüşde hemde sewit we halkara guramalaryň çäklerini, üstünlikli ösdirilýän Türkmen-Türk hyzmatdaşlygynyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmaga dördüren mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler.
Prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedow we Recep Tayyip Erdoğan bar bolan ul mümkinçilikler hemde geljek üçin meýilnamalar bilen maglykda hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi barada pikir alşmak bilen taraplaryň iki ýurdun bekbetlerini hemde sewitde we dünýäde awadançylyk maksatlaryna kybap gelýän netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlegen puturlandyrmagy ıgrarlyklaryny tasdikladylar. Söhbetdeşler Türkmenistanyň synçy derejesinde buğrama goşulşma bardak çözgüdüň giň uğurlary boýunça netijeli döwlet hyzmatdaşlygynyň mundan beýlegen okgunly ösdirilmegine ýardam berjekdigini anam bildirdiler.